Eger cennet ýerinden bolmak isleýän bolsak, şu ýagdaýy gözemine getirip, bütün adamzat kıyamat gününe meýdanyna bolar. Töwerip daş aýylan çykarlar. Her kim öz aradasy bilen başagay, her kimin bar arzuwy cehennemden oturmak. Olary hiç kim ýardam edip bilmez. Ne enatlary, ne dogan garynlaşlary, ne dost ýary, ne çaga perzenni. Adamlaryň haýsysy serhoş ýaly, haýsysy ýalamaç, haýsysy bunu mazgynyna dersi hereýär, haýsysy ulugyny için öz derlen suwuna dur. Şol bunu adamlar sowaba şeýle mätäç bolar bolyn. Biz dünýäde baýlygy, wezipany, şan şöhraty nähil isläp, şonuň ornuna bar wujul gaýratymyz bilen kowlaşýan bolsak, olur hem sowaby şeýle isläp onuň ogrunyny nämet bilen bolsa taýyn halda bolarlar. Sowap olur üçin dem almak ýaly zerur bolar. Anha musulman doňdyr. Biz şol günki arzu edilýän zadyň içinde sowap azanma pursatyny bütün hayır yollar göňümizde. Inni sowap barada bir hadis okaryň. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. Adam oglunyň her bir amaly sowaby köpeldiler. Her bir sowap 10 hisseden 700 hissäçenni köpeldiler. Allahyň isleýişi ýaly. Allah aýtdy: "Diňe azyz beklemekden başga. Ol menim üçindir we men onuň fiýlaryny behasap bererin, şehwetini we iýmiti menim üçin taşlady." Azyz bekli üçin iki şartlyk bar. Azyz açanlar şartlyk we Robbuny duşanlar şartlyk. Azyz bekliň agzyndan gelýän is Allahyň ýanyna miskin isinden ýakyndyr. Üslerim her bir ýaşy amaly onuň 700 hissäçenni sowap berilýär eken. Yani in köp sowap 700 boljak eken. Ýöne bu oraladan başga amallara değişli. Orada üçün sowap bir hasap eken. Bir hasap näme diýmek? Bu 1000 bolup biler, 100 000 bolup biler, milyon bolup biler. Onuň çäli ýok. Bu adamyň niýetine, kalbynyň ýagdaýyna baglydyr. Şonuň üçin Allah Taala onuň fiýlaryny men berem diýip aýratyn berilek geçýär. Diýmek, kıyamat güni iň mätäç boljak zadymyzy häzirki wagtda orada arkaly gazanyp biljek ekenik. Şonuň üçin musulman doňlar bu pursaty elden gidirmäli. Kim bilýär? Belki inniki Ramazana ýetmez. Geçen Ramazanyny biziň bilen bolanlaryň hemmesi şu Ramazana ýetdilermi? Elbetde her kimin bir ýapyny ýa tanşy aradan çykanlar. Nowut saň gelmenke taýýarlanmak akyllyň alamatydyr.